Näme? Näme olanlar öýtjäň? Häzir telekasalan wagtyna hemme zat aýtgyn gürlegin ejeňe beýmra sereden näller, men seredenlerin. Ay bolýaly. Ejemiň ýoglunda ýaňur ýetip geçdi. Şonýaly qlatnyň dawatny etmeli. Näçin dawat etmeli? Häzir morlalar geler, telekasalarlar, beýmrata bererler Jay aslında bize değişli. Men şunça daýda bakyra hizmet etdim. Daýdan bakyra men özüm seretdim. Olar açyk gitdiler jaýdan. Bolýa. Diýer näde? Aglan. Sen bolsa, gelenlik manralatdan taýlaşdy. Allah rahmet etsin ağam. Sağ olun. Sağ olun. Tarih Hasan. Digim. Berke. Häzir mollalar geler. Jaý ejemiň gyzylaryny telekasalarlar. Şu jaý sen hiç sadan ýokdyň, özüň aýdyrsyň. Sebäbi Ağam, ejemiň men hiç ýyl zadyny dawa edemok. Ýöne şu löýde meňem hakymma, menim öýüm körpesi telekasalarna beň paýlaşaly. Menim köçede ýaşama diýaly. Şo zatlarym gözüňde. Dur, ýurçugum. Beýdime de. Gaýnym pakyr ölmäkä bize wesiýet etip gitdi. Baharmaz dünýäm seniki diýdi. Ulu oglum bilen ulu gelinimki diýdi. Hyzmat etdi biz. Gürlüde. Gençe, ejemiň ýoğluny men sebäpkärde. Onuň telekasalarna bahar zat men bolsun diýme. Ýary bolsun diýe. Köçede ýaşama diýaly. Jigim. Ejemiň ýoğluny sen günäkä. Gitmedin mo heleň ýerine düşüp. Ey ağam, kimin günäkärdigini özüm gowy bilen gitmegme sebäp bolan. Bolýada. Goý, sizinki dogry bolsun. Mollary gelende masara bolmaly. Telekede barda sizinki bolaýsyn. Ýür. Tädilim bolaylar gelýär. Temmejeňiň tädilini gutly bolsun, arskaly düşümli ýyl bolsun. Tädille ojaklaňyda ähli arzuwlaňyz hasyl bolsun. Elbette tädille çağajyklaňyzy, maşgalaňyzy begendiresin diýilse, şular ýaly gowy sowgatlar, bir näçe owadan sowgatlary, söýgü sowgatlary hödürleýär. Ýa-ni çağalaňyzy aýyzaba, garpamak, erteklen gahrmanlary öýüňizde barıp şahlyk şoğun bilen gutlap berýär. Öňünden ýazylyp bilýäňiz telefon bilgimiz 871 25 09 53 aýyzbaba, garpamak, erteklen gahrmanlary şahlyk şoğun bilen joşgun bilen şular ýaly owadan sowgatlary ýa-da özüňiz isleýän sowgatlaryňyzy öýüňizde barıp gowşuryp berýär. Öňünden ýazylýaňyz ýa-da nomeraçaňyzy janyňyz sag bolsun, täzeliňiz gutly bolsun.